daş döwreňizdäki bolup geçýän zatlardan nägile bolsaňyz täzelik edin. Diňe günde piwo içip TikTok'ta, Instagram'da oturmaktan başga zatlar bilen meşgullanýanlar bilen däl-de täze, başgaça, sagdyn pikirli adamlar bilen tanışyň. Has tutan yerli, maksady okkunly, anamdar dostlar bilen aragatnaşydyň. İşiňizi, ýaşaýan ýeriňizi, şäheriňizi, ýurduňyzy, käriňiz çalşyň. Sizi kanagatlandyrmaýan durmuşa özüňiz daňmaň. Halamayan, ulanışdan galan gerekmejek köýne zatlaryňyz taşlap ýok edişiňiz ýaly. Sizi iýde dartýan, ösüşden alyp galýan endiklerden dynyň. Durmuş kadaňyzy ýokarlandyrsaňyz, durmuş derejeňiz hem ýokarlanar. Geljekde has gowy ýaşamak üçin täze kärleri, iş ýerlerini, gazançlar tapyň. Bilim derejeňizi artdyryň.